Assalamu alaikum, hormatly muştaklarym. Men bir goşgyma ýatly seni şonu aýdym etmek niýetimdedi. Ina onuň saz taýyny boly şeňi taýyn. Şonundan bir benç keňlep beren diýdiň üçin YouTube taýýamda. Ada bolun like basy. Ultra beats on the track. Geçen günlerimin her fırsatında hoşumdan giden ok. Madam yatta sen unutsan da beni, söyleyen günlerimi, söyleyen diyen günlerim yatta sen. Unutsan da beni, söyleyen günlerimi, söyleyen diyen günlerimi yatla sen. Ina şundan da var, kim bize like ve pop saçetin YouTube sayfamda.